Men Türkmenistanyň raýaty Mehriban ýyldaşlar geçen taparym Ak Muhammed Weli Saparowyň internet üstü bilen goýan maglumatlarynyň ýalanlygyny size äşkär edipdik. Ine bugünkü günde Ak Muhammed Weli Saparowyň internete goýan biziň halkymyz, watanymyz barada goýan maglumatlarynyň ýalanlygy ýene bir gezek diňe bir ýurdumyzda däl, isen bütün dünýä ýüzüne äşkär boldy. Ak Muhammed Weli Saparow size ýüzlenýän siz hiç haçan hakyky jurnalist däl, hakyky jurnalist hiç haçan ýalan sözlemeýär. Siz bolsa bugünkü günde biziň watanymyz, halkymyz barada ýalan toslamaly çykaryp, biziň halkymyzyň arasynda her türlü bir panikalar döretjek boldyňyz. Emma biziň agdy bir türkmen halkymyz hiç haçan seniň beýle edýän işleriň, ýalan toslamalaryň hiç haçan halkymyzyň arasynda orun tutmaly. Ak Muhammed Weli Saparow seniň şeýle eden etmişiň üçin seniň geljekki nesliň, sen adyň, familiýaň göterýän neslin özüni günäkär saýar. Sebäbi sen ýalan maglumatlar bilen biziň halkymyza şeýle bir awadançylygyna görbilmezçilik etdiň. Sen saňa ýüzlenýän Ak Muhammed Weli Saparow sen öz günäňi ýumak üçin türkmen halkymyzyň arasyna gelip diýdiňe çöküp türkmen halkymyzdan ötünç sorup